Türkmen alawa itlerini ösürüp yetiştirmek däpleri atly hödürnamanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanyna girilmegi münasibetli guralan da bara. Paýtatymyzyň açylyk sport toplumuna dowam etdi. Aşgabat açylyk sport toplumuna bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Toplumun açyk manejinde tarihi we kanun hormatyna ýurdumyzyň şöhret gazanan alawaýlarynyň hemde ýylyň türkmen edermen alawaýy atly halkara bäseçiniň ýeňjileriniň görkezilişi boldy. Bu içäre belent ruha besenen joşguny aýdym sağly çykyşlaryny oşukly dowam etdi. Men alawaýy itlerini ösürüp yetişdirmekde äpleratly hödürnamanyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanyna girilmegi münasibetli gurulanan davara infanyň wepaly dostunyň şanyna geçirilip, ol ýatda galyjy wakalara we täsirli pursatlara baý boldy. Ýurdumyzyň medeniýet we sunat ustadlarynyň joşuny çykyşlary dawaranyň derejesini hasa belende götürdi. Ýakymly owalarda türkmen halkynyň dünýä beren gymmatlygynyň taryhy hikmeti öz beýany tapdy.